Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum mehriban adamlar, edid vatandaşlar. Yayılımda Türkmen Portal'la da görüşüňe diýýärli tanışýarlar. Elbette bugünkü tanışýarlar atly gepleşigimiziň mehmany bolsa, ýurdumyzyň Türkmen owazy içili ýayılymynyň meşhur alypbarjysy, hemmemiziň hormat bilen we garaşyp uly sabarçylyk bilen tomuş edýän Ulgamda owaz atly gepleşigiň meşhur alypbarjysy. Hoş geldi Garabaýew. Assalamu alaikum. Hoş geldin. Bolmaýarlar. Bolmaý. Ilkelen şaklymda sag bolun, bar bolun. Kabul edip geleňiz üçin köp sag bolsun, minnetdarlygymy bildirýär. Ine bu gepleşigimizde elbette adından belli bolşy. Tanışdyňyz diýip edýän. Elbette tanışdyk. Portal websaýtynyň bir hemme täzeliklerini, gepleşiklerini sabarçylyk bilen san ulgam arkaly tomuş edýär degen ýaz gatwy işler edýäňiz. Dörjülük toparmada üstüni gardyp edýäs. Köp sag bolun. Ine bu gepleşigimiziň esasy mazmuny hem siz ýaly meşhur adamlara ýöri logik sowallarymyz bar. Yani logika bilen ara baglanşygyny synap görýär tagytçy. Elbette. Tanış bolsaňyz şertlemde tanışdyraýyn. 5 minutyň dowamyny jim 15 tan sowal bolar. Şu 15 tan sowalyň 15-sine dogry jogap berip betişdeňiz, sowatlanma bilen bir katarda yani tomoşaçylarymyzyň ähli seslenmeleri, şolar bilen bir katarda hiç iltide şert ýok. Eger 15-sine jogap berip betişmeseňiz, onda dörjülük şertimiz bar. Elbette şert dolar esasat. Näzip bolsa ýa-ni gepleşige gelmäken 2 saatyny göni ýyzyna tomuş etdim. Aha. Şolara berýän sowallaryňyzy özünçe jogap berip Gatwyr kynanmaýan pikirlenseň. O ýardam et. Var diýmesen. O şu 5 minuty dowamyny ýetişmek gerek esasy. Taýin bolsaňyz onu sekunda mer başlaýan wagt başlady. Ilkinji dowal şeýle. Ýörep dowam edeberelim. Bu işli ýagyş ýagyp durka garga nähili agaja goýnar. Güýçli ýagyş ýaganda öl agaja. Öl agaja dogry jogap. Awa. Başga hem ýer öl bolýar da. Dogry. Indik dowal. Nähil sorag hiç wagt howa diýip jogap berip bolmaýar. Howa diýip. Ya yok. Ya howa diýip ha? Howa diýip jogap berip bolar. Nähil dowal. Ýörep yok. Bir goşmasy kömek. Meselem hiç wagt adam howa diýip biljek derejede bolan nokta şu wagt. Ukuda dogry ýatan. Ýani sen ýatyrsyňmy diýen soraga howa diýip jogap berip. Ukuda adam hiç da jogap bermeli. Dogry. Howa ne yok. Hakyky. Edil şonuň gal. 3 tane yumurtka 5 minutda gaýnaýan bolsa 6 tane yumurtka näçe minutda gaýnar? 60 tane yumurta 5 minutda gaýnaýar. Ýa-ni bile gaýnaýar da. Bir tabakda ýa bir kastowl bolýar da. Ha, gaty dogry jogap. Çağatyny ejesiniň berip bilmeýän ýöne diňe hakatynyň berip bilýän zady näme? Tapawutlykda. Ejesi. Ejeden geçen hafta şol aýdylýan zat, şu berilýän zat diňe haka tarapyndan berip bilmeýär. Kär ejeden hem geçip bilerim kaydyp. Belli. Atakes ogly halal diýil ýa, öyle bar. Esasan şu, bu ýerde ruhy gymmatlyk därle bir adamda bolaýan. Resmilik. Atasynyň ady, ýa. O çystywa. Güçkelewich misal. Dogry jogap berýän, dowam edýär. Bir nota bar, ýetsan notanyň içinde rus dilinden terjime edilenine bir ýmitiň adyny aňladýar. Şu haýt nota. Mi fa sol. Dogry, rus dilinden du diýmeýän aňladýar. Bir adam 30 gatly jaýda ýaşaýar, ol her gün işe gidende lifte minip bir ýere basyp gidýär. Akşam öýüne gelende ýene lifte minýär, ýöne 20 gatýar. 20-nji gatda düşüp öz gatyna çenli 30-njy çenli piýada ýörek gidýär. Näme üçin beýte olady? Lift işläni. Mahavat Türkmen Portal Akşam enjamlar üçin ýöri togoşunysy. Mahavatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzeden açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekici we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we fergirlerden gurnalan ýürüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysat toplumyň we telekeçileriň ötüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty.
Yurdumuzdaki ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda. Android we iOS üçin niýetlenen Zam enzamlar üçin. ýörüýte goşunny. Ya lift işle 30'da da kalbili yani kin. Yani şol adam bira basanına basya. Bira basanına basyadı. Son 30'da batışık bolanı da şu basıp bile nokta 20 basıp gitmeli var ya. Sebebi bir dolan kelaylı mı son bu soru? Dolan keler. Bale ya gitmiyor. 30'a 20. 3 tane söz var. Yani olar sen men ve sevet. Sen ne var? Men ne yok sevette var. O ne mi da? Sahar. Sahar. Mende yok da sahar. Hakiki, kası doğru. İkimiz komşu diyelim taşı. İkimizden hem hovlimiz var, yöne daşarda gar yap duolin. Elbette menin hovlima düşen gar, senin hovlima düşen gardan afken. Hasken. Ne sebepten botlar? Çadırın vardır navies. Yok, ol men hovlima düşen gar, sizin hovlimizdan hasken. Sebebi Qarşı tarapdan ýagýar. yok, olam da. Möçür boyunca da ken epetli gar, her gedek men arasaly, siz ağdaş gar arasaly ýa. Dolan kelýär. Bala dalan keler. Devam edýär. Ken sözler var yöne gürläp bilen ok, näme? Radyo, Yok, televizyon. radyo gürläp bilýär. Ha, kensizler var. Yöne gürläp bilýär. İçinde ken söz Kitap. Kitap, doğru jogap. Bu meniň ejemin gyýdy, yöne ol men doganymam da, jigeýmem da. Bu menin Ejemin gyýdy. aytyp dur, evet, bu menin diýip dur. Aha. Öýdi, doğru jogap. Öýdüni görkezdi. Doganam ýok bolsa. Eşdilýän zat, yöne görünmeýän zat, näme? Eşdilýän zat. Ses Görünmeýär. O eşdilýär. Aslında tolkun yöne görüp bilen Tolkun. Gasy doğru jogap. Tolkun ikisem. Awtobus näme üçin duralgyda durýar? Durmalar özi. Durmaly wagtynda diýär. Ýok, awtobus diýär näme üçin Duralgyda duralgyda? maksady duralgyda durup adamlar düşürmek, adamlar mindirmek, diýen menzillerine eltmek. Başka yerde durup bilen o. Başka Yana bir durup jogaby vardy, awtobus oturup bilen o. Oturup bilen. Logikada. Edim şonun ýaly. Berekella. Berýoz agacynda 7 sany alma ösüp otur. İkisini ýygyp iýsen jem näçe alma gal. Yunus berýöz agacı ýa-ki iýmitli zat almasana barna. Diýip maksat şol, dogry jogap berýär. Indi aýagy ýok, tekeri ýok ýöne bizi öýümizde çelli galyp gidýän zat näme? Aýagy ýok. Aýagy ýok, tekeri ýok ýöne bizi öýümizde çelli galdyrýan zat, eltýän zat öýümizde. Dumugy we basýan Lift. Lift doğru jogap, lift. Indi ýankylar dolan keleli. Näme üçin şu 30 gatda ýaşaýan adam 20-nji gata basyp gidýär her gerek. Sany bilen oktural. Yo san bilýär. Bar şu basma mümkinçiligi ýok da şu. Jaň edip sorap bilýän birinden gerek bolsa bir ýerde. Birinden jaň edip matbaatlaş bilýär, özüňe pikirlenýär. Beýlek soalymda mady howlly mesele. Diňe şolan kisi galy da indi. Wagtynda 10 sekundumyz var, entek. Ondan soňra dowam edip bilýär. Howlly. Men howlymda kem, siziň howlymyzda ar. Näme sebäpden? Howlym möçürüne de bagly. Howlym möçürüne de bagly. Sizin howlyňyz kiçi. Mahabat. Sizin üçin ajaýyp täzelik. Deňsiz taýsyz ýeketek katmer kafesi inni 2 bolly. Gözel awada deňiň sergin kenarynda katmerin täze nokada açyldy. Bu kafe öz owdurlygy, rahatlygy, ýakymlylygy bilen sizi haýran galdyrar. Inni Tomusda diýinjalmaga gidenizde siz katmerin daty tagamlaryndan ürüňe bolmasyňyz. Tertine, geçtik. Diýel şu 30 gatda, 30-njy gatda ýaşaýan adam wagtymyzda tamam boldy, ýöne diýen ýok, dowam edip bilýär sowalyň üstünde. Bir adam aýdaly, ol adamyň ýaşam aýdylanar, ol adamyň näçe derejede diýen aýdylanar. Indi diýär, şol adam 30-njy gatda ýaşaýar. Günni ýerden öýünden çykanda, mektebe dip çykýadany, birinji gata basy arkaýyn. Bu düşýär birinji gata. Öýüne gelende mektepden 20-nji gata basýady, 10 gat piýadalap öýüne gidýär. Günne şey diýär. Ýanyna başga adam bar bolsa diýär. 30-njy gata basyp beräýdi, paýşy diýär. Eger ýeköd bolsa piýada gidýär diýär. Hemşi. Sizden soraýanda näçe? Mektebe gidýär. Kim gidip biler mektebe? Çağıracak 50 tane okutucu. 50 tane okutucu edilödi. 30-njy gatda 50 tane. Şo 20 gatda ýa adam bolmaly ýadyna 10 gatdan piýada gidýär diýär. Çağıracak hava. Güne 15 sowalarymyň hemmesi tamam boldy. Şu ajaýyp bir tatda.
wagtymyda laýykly ýetişdiňiz, täze gepleşigimiň ýeňjisi diýip biler dol ýagdaýda. Gutlaýan şu ajaýyp pyrtatda. Öne mümkin bolsa öne bätleşlerine, tomuşaçlarymyz garaşanlar, belki hoş gel Garabaýew gelende näme şert bererdiler kädipde. Indi şerte geçäýelmi? Isleteňiz etçekdäliýiňizden bar. Näme şert bolsa Şert ýöne koýdat, ol ýetköşükler. Biziň pikirimizçe iň derwät ýagdaýda laýyk bolardy. Egerde siz şu wagt biziň tanşylara gepleşigimizde ulgamda o wagtly gepleşige bir mehman geljekde ýazmagy suraty düşürmek pikirlenýän tiňden boldy. Şoňa şu pursatda jaň edip, öň habar edilmedik ýagdaýda plan soňuna aýyn gepleşige ýa-da birini çakylyp edaýyn şu wagt telefon arkaly. Häzire toýu bar ýa, toýdan soň ýazgymyz bar. Şoňa jaň edaýyn. Kim bilen? Mekan çağırýar. Habar barmy özüň mekan çağırýar? Ýazgy badyr. Şeýle habar bar ýöne duýdurmadym. Duýdurma, onu şoňa duýduraýyn onu. Olam bar. Duram kana saýjam. Arka. Töküte şunu ýazmalla. Başladyk. Aydymyny oýup dur. Şol aýdymy? Bu ýerine ýetiren aýdymy. Ýer aýdym derler. Ýene gowy ýerine ýetirýär. Mekan gowum ýaşmy? Ýaşmy. Şun netip bar akşam toýdan soň şu gepleşigimiz ýadaýyldy. Man ýaşmylar. Bolýa, sag ol. Men taýyn. Meren taýyn. Türkmen portalyny Türkmen portalyny adyny salam aýdýar. Emme dörejlik topary. Özüme taýyn. Bolýa, sag ol. Köp sağ olun. Şeýle köp sawallarymyz aýdýar. Mundan meýlegim elmydama ajaýyp watanymyzyň wagtyny etmek, milli liderlerimiz gahryman arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy gahryman ferdarymyzyň döwlet beren şertlerini halkymyza ýetirmek we türkmeniň milli aýdymsaz sunugatyny has ösdürmek, dünýä ýüzüne ýaymak ugruna alyp barýan işlerinde köp sawallarymyzy beýan edýär. Bilen sawallar aýdýarsyň. Hemme Türkmen portal websaytynyň dörejilik toparyna taýgalysan aýdýar. Bu işler edýäňiz, bu zady, bu diýip bilmem, özüm bir gowlukdan nişanlar. Sağ ol. Sağ bolsun. Ähwalar Türkmen portaly gow gepleşikler bar, tomaşa edin. Sağ olun. Indi silalyň davramyza geçäýlik, sowgatlara mümkin bolsa şu portatda. Esasada sowgatda üns. Ya başdan sowgata geçelim, hormatly aşedýär. Nam sowgatlarymyň ilkinjisi Katmer kafesynyň adyndan şeýlerek ajaýyp sowgat ýollaýarlar. O joňda mundan meýlegem awadançylyk ýar bolsun diýip. Edir şonuň ýaly bostan konseptiň adyndan size şeýle sowgatlar ýetdirler. Iň ýaxşy arzuwlar bilen bilerikde. Ýurdumyzda ilkinji bolup motor ýaglaryny öndürýän şiir ýa kampaniýasy şeýle sowgat ýollaýar. Bedowatyňyzda da demir bedowda näme meselesinde bar bermeli ýa. Ýüpek söz bolsa ýemgyýeti meşhur Bolt, Bulvar ýaly brendlaryň ýetinden şeýlerek kuponlar bilen sowgatlar. Ahyrky ýemizem Ziyad Hil kondisör önümleriniň adyndan şeýle sowgaty size o joňda bu netip bolsa başgalaryna bilen çaý başynda köp sag ol üçin şeýlerek ýollaýarlar. Size de gelenňizde gatnaşanyňyzda wagtda paňda köp sag bolsun aýdýar. Elbetde şu portatda öz ýürek ýytançlaryňyzda alty başlygyny belläpdiler. Ýunus köp sag bolsun aýdýar. Elmydama Türkmen portal websaytynyň ähli agdyr işgärlerini dörejilik toparyna üstünlükleň, şowluklaň ýar bolmagy tisrekden arzuw edýär. Gepleşiginde gatnaşan her bir mehmanam watana, halkymyza münasip prezident, münasip insan bolmagyny tisrekden arzuwlaýar. Elmydama şeýle bir gowgullerde tönetiýijilikde gatnaşaly. Köp sag bolun. Sağ olun size de geleniniz için, tapanınız için bundan meýlegem uluslararly arzuw edýärmişler. Sag bolun. Ine Ýunus garaşsyz ýurdumyzda halkymyzyň milli lideri bilen baş halipaman gahryman arkadamynyň saýasynda, arkadagy gahryman ferdarynyň saýasynda ne sany ulgamda ähli täzirlikleri, ähli Türkmen portal websaytyna tomaşa edýär we tomaşa eder. Nesip bolsa. Benim ýadygarly suraty düşýär we tomuşaçlamy bilen sizinle sawallaşýar. Sağ olun.